Ejeginin 8-nji martyna 2 jogul alyp bermeýän oglanlar. Söýgülsüne maşin sowga edýärdiýär. Hiç kim bilen gülleşemo Ece Dağa gidip golyan çekerler çepe Alırcağım yok yıkılsam yere Musa näme boldy? Rajan öýlenmeli gyz. Öňk seýgüsini orasy gelýärdiňmi? Цени каждый момент, каждую секунду и каждый миг. Atam 077'ni gördüňizmi? Trend bolup ýatyrdy ýaňmy? 10 mantar, arayı giyinmeyeceksin, yok. Şöyle 100 mantar, kıyız yalana çocuk. Kena ya. Ön goşady bolayyn. Atam 077 boldy diýäňmi? Şulam galk etdi diýäňmi? Ýüreme kesildi rütbet ýatyral. Şäher ılgap ýatyr diýäňmi? Mene näme diýjegmen bilemok diýäňmi? Ödem ştowerekde diýäňmi? Oglanlar, öňma göwni etmeýänler, indi men gitmedip ýatyr diýäňmi? Bärik gelýär. Jany aljak dostum 50 manat karzyna pul soranyna pulun ýok diýen bol. Günne de tagamçyda abediýe diýäňmi? Maşinam açylanok diýäňmi? Tagamçyňam naharlar süýjü diýäňmi? Şodum, tölemok diýämi? Musur bediri waka. Musur dasanyň ýadyňmy? Adamda nädi? Sıra waka. Sıra nefbany ýatan ýadyňmy? Adamda nädi? Lesiz waka. Ilgap düşýärdiňmi? Kağıt o yüzden zaman. Emin mağazalar yapıp diýäňmi? Ýaňy bir gyz oglany ýüregini berende oglan öýlenen olup çykýar diýäňmi? Bir pagoda aferettim. 10 yer grad diýen şolkap durdy. Bugünüm gün çykyp ýatyr diýäňmi? Seni mervet, beni mervet, ben fengilen dilinde şeyle var erbet. Vermede el vermen, gorarın dilden hiç kime verme. Ey gepiniz var köpük bilen git kötü. Gece yatman, videolamada like koyanlar için şart çırp yatı diýäňmi? Oniralar edildi. Orada da monograf alındı.
Skip gitti. Rumonesi diýäňmi? Irak bana hal. Klen adam kata diýäňmi? Ýagşy otyr diýäňmi? Maşyny üstüne ýagşy uýup otyr diýäňmi? Betirelap diýäňmi? Benim adamçylygym bar diýäňmi? Aysen nireli balkan lewap marım nirenin gözeli yapıp yatırmayanmı? Daşo olmay akalbey öngörmedim senyali özüm ya. Dostum orada başladı tarwa edenliydim. İsim badiydi bolyn. Bir sagatdan öňümden geçip barýakam. İsinin patezdi sırdaýna geçmekden bildim diýäňmi? Taksçylar owadan ýyzgyryp maşina minerallerini daşşerik bolsa da olmad diýerler bolyn. Ejemiz ýaly daýdalar minerallerini 10 metr sürüp 20 manat diýip ýatyr diýäňmi? Dünkü gün öýüne utaýyp oturan olan bugün kafede pide ýenmelýär diýäňmi? Dünkü gün öýüne grandan suny içiren olan bugün berdi bahanysyn senmelýär diýäňmi? Bratişka şodalaydan. Dünkü gün jeň belläýdi oturan adam bugün şoat soranmalýar diýäňmi? Ahmet Erman böyle. Tam 077 komentar yazın. Uğur gip benden gıydı. Bir mısır tıkansın. Nakar vısırılmaz. Öğünden kovulya diye.